Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Bu gün bäşinji güni. Uje wagt azaldy. Ýene 2 sagatjyk häzir bir işlem bar. Kakoda burda. Tawusam bar. Hemme zat normal öňküňkilik. Bu gün o dereje, o kadar göräýdä. Kakoda bilen ad duşy edip Konýajyk içeli diýip otyr. Näme içjek diýýän bolsa diňe tawus konýak başga hiç zat ýok. Kako salam ber. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ýagdaý häzir Kako neje pol süýräp süýräp çykarmaly bolýar. Bu gün häzir konýakdan başladym indi diňe ýokaryk gidýär gradusy-la. Nesip bolsa hemme işleri azaltdym öňümizde täze ýyl gelýär täze ýyl mynasybetli bu gün baýramçylyk o dereje o kadar belleýäs-ä kalýan Hemme zat normalnyj edip. Salam aleýkum. Essalam aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Ýagdaý on nomra keýp tüpeň. Nesip edenden bäşinji gün. Hemme zat normalny. Başlaýas bu. Işleme azaldy diýip barýan ýene 2-3 sagatdan dynýan nesip bolsa hemme zat normal. Kako-da burda. Kako, salam aýt. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Tüpen. Ýagdaý tüpen. Tüpeň diýibilenok-a Kako-laý. Tüpen. Normal. Bu gün bäşinji gün häzir. Kakowa sypar. Kako, neden başlajak? Bira, wiski, miski, şäki, mäki. Bira, raki, sonra wiski. Göräýine, garýar-a hemme zat. Bu manýak sypýardyr konkretno. Salam aleýkum. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Hemme zat normal işler diýinlik, daýyň kafesinde gowy dynç almaga geldik. Indi nesip edenden Muhammet Sara bärde. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we Essalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh. Kako da burada diý. Kako. Kakonyň hemmesi bärde salam söýle. Hemmejämiz otyrys. Indi maslahat edip otyrys. Muhammetjan, näme içjeksin? Çaý, suw, näme? Näme, çaý. Kako, çaý diý. Nargile içeýinmi? No, nargile gerek ýok. Nargile diýdiňmizem konýa, eneme, kalýan, na içmejek bile. Hemme zat normalny. Bu gün Ýakup Hojuň adyna Türkcellden gowy nomeram aldym nesip edenden. Hemme zat normal. Salam aleýkum. Salam aleýkum we rahmetullah we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Işlere dynlyk birin birinji gün normal hemme zat gül ýaly. O dereje o kadar göräýdä diýme. Ony full dynç aldyk. Kako-da geldi. Düýn gaçyp gitdi Kako. Manýak garyp içme diýdim, öň altynjy güni içdi-de. Manýak salam ber, Kako salam ber. Selam aleýkum. Özüňize ýagşy garaýyn. We rahmetullah berekatuh. Rahmetullah we berekatuh. Kakoň ýagdaýlary agyr. Şu wagt özüne geldi, bu gün bar-a kelle ýarylyp gelýär ýaly. Akbar sakbar ol bul berip zordan özüne getirdi. Salam ber arkadaş. Selam aleyküm. Ve rahmetullah berekatuhu. Türkmenistan kardeşler sizi bekliyoruz. Gelin. Buram dostum. Hemme zat normal. Salam aleyküm. Essalamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Eziz adamlar, hanymlar ve jenaplar. Kako bilen Bu at duşy dynç aldyk hemme zat narman o dereje o o kadar gowy keýp etdik ýagdaý tüpeň keýp on nomera indi diýä kako diýä ir bilen piwo içdik soň uje arassa konkre balykçy başy ondan diýä kalýanjyk zat heýle beýle hemme zat soň kelle paça çorba zat içdik indi kako diýä wiski içesim gelýär. Ejeň özüň öldürýäň diýdim, özüň öldürýäň, wiskem bar. Kako, salam aýt. Selamun aleyküm. Özüňize ýagşy garaýyn. Gür, eýde, iýem. Iýem gidip ugrada. Ejeň şeýdinem bolýar, ýa, ne, näme diýdiň oň, nemäň? Bozkurt. Bozkurt diýen bolýar. Bozkurt, da. Şo normal, salam aleýkum.